Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Men jurnalist Allam Murat Rahimov. Bugün 2023-nji ýylyň 27-nji apreli Azat Türkmen kanalymyzyň nowatda gepleşigi. Bu edeki gepleşigimiz söhbetdeşlik görnüşinde geçirilýär. Söhbetdeşlige de daşary ýurtlarda ýaşaýan ýyleşlemizden biri öwedeliğini çağırdım. Buňa öz ýetek sebäbi bar. Öwedeliğini son günler bir ay tögere wagtary sosial ulgamlarda aktiv çykyş edip öz pikirini aýdýan bir seýrek ýyleşlemizden biri. Hem men käbir pikirlerini haladım, hem öz pikirlerini aýdyp bilişini hem haladım. Bir pikirini aýdyp bilmekliň özem son kuwatlar bir seýrek zady ýogurly esadanam Türkmenistanyň aktiv raýatlarynyň içinde. Ýögödelli gepleşige hoş geldiňiz. Salamu alaikum mehman adamlar. Salamu alaikum vatandaşlar. Allah'ımda salamu alaikum giyikçası. Öňüle sorajak zadym şu taýda öz suratyňyzy goýmasaňyz indi elbetde siz öz ýüzüňizi görkezdiňiz ok bolýan şu taýda aly öyle Amerikan milliarderi Elon Musk'ın suratyny goýupsyňyz da näme üçin Biden'ın suraty däl ýa Putin'in suraty Macron'un däl ýa Bill Gates'in suraty däl aly öyle Elon Musk'ın suraty. Şuň näli jogaba? Şula adama buysanyan, şula adam ideýan wagtary dünýä üçin elektromobiller çykar ýa-da dünýä zäherlenmesi, howan zäherlenmesi, aý uçmak üçin, umuman millet üçin, dünýä üçin ideýan wagtlar üçin şula adam suratyny goýýan. Siziň hem aý uçmak planyňyz barmy? Näme üçin ýok? Elbetde bolup biler. İlk bir öz ýugurdyma uçmaga öwreneliň, uçmaklyga bir başaralaryň ondan aýata soň uçup berersiň. Nesip bolýar. Bilişime göre siz daşary ýurtlarda bir şirket bilen bir telekeçilik bilen meşgullanýaňyz, şeýlemi? Hawa. Näme üçin Türkmenistanyň içinde däl, näme üçin Türkmenistanyň daşynda? Türkmenistanyň içinden pul çıkarmak banklalaryndan biraz problemler bolýar. Biraz da problemi. Şoň üçin daşary ýurtdan amatly. Indi bir ýat ýurtlarda telekeçilik edýäňiz da, öz watanymyzda däl. Şu ýat ýurtlarda telekeçilik etmek onu öz watanymyzda telekeçilik etmekden aňsatdan şeýlemi? Bizim ýurdumyzda biraz baş üýtgüçlük sistemi, bu bizim ýurdumyzda sen bilimini, aklyny, ukybyňy sereden aklar, bizim ýurdumyzda tanşyňa seredýärler. Tanşyň bolsa, bilimiň işlädiň gerekler, sen ýoluň gapylaryň açyk. Bolýa tanışylyş bardyr onda Türkmenistanda. Indi şu tanıştırışda bir al koyda. Ýöne daşary ýurtlarda olaýarlar ýok. Ýükümi satylsyn, tawaryň geçsin, puluňyzy al. Diňe soraýarlar. Hiç nirden geldi, nädik geldi, detallaryny sonra men nalagyny töleýär. Sen adat. Indi käwat şonu ýagylelyňiz bar, şo Türkmenistanda bir erkin sowda edip bolanok bir biznes bilen meşgullanýan bolanok. Şo arada şonu edip bolmaýandy arada näýileliňizi sosial ulgamlarda da men diňläp gördüm. Esasen şo TikTok'da çykyş edýäňiz, ýüzüňizi görkezmän, ýöne soňra YouTube'a ýalar, men şo YouTube'da da diňleýän. Esasy näýileliňiz Türkmenistan bilen baglanyşykly nämeden bar? Gysgaça aýtmaly bolsa. Rysas aýdanmyzda Türkmenistanyň içinde diktatura döwletlerini masalalymyzda Severni Koreýa, Ýužny Koreýa öň bir döwlet düşler. Ýöne ýarty Ýužny Koreýa ösüp gitdi. Näme üçin ösdi? Sebäbi demokratiýa, alatçylyk, kommunizm ýok. Severni Koreýada kommunizm, şoň üçin döwlet ösenak, bir adam, bir maşgala şonu saklap dur, eline ýekejek, gyzyljak knopkasy bolan üçin gorkazyp öz milletini gul edip saklaýar. Ösüşi ýok. Halkym şoňa tabi, şonu öz Ýöne Türkmenistan diktatoryň eline gyzyl knopka ýok, ýadro raketalaryň düýmesi ýok. Ýöne şonu da şol Türkmenistanyň halkyny gul edip saklap otyr. Şo düýme bolmasa da, gyzyl düýme. Gyzyl düýmejigi ýok. Ýöne bir tarap döwletde, bu döwlet hiç hili wada goşulanak, daşyndan hiç kim alanak. Men pikirim şolaýar. We nemeden mesalat biler, diktatorlaryň döreýän ýurtlarynyň diktator bolan döwletlerden Näder oňa geçer diktatorlygym, bäder geçersin. Şo diktatura nädip döreýär, nähil şertlerde ýurtlarda döreýär. Indi son kuwatlar şo men görýän näsiň çykyşlaryňyzy
şaklaşıklığını da diýär indi. TikTok'ta umuman şol aktivistler hem gelýär edilen diskussiýalara, ondan indi son kuwatlar bilen adaty raýatlanmadan dil açyp başladylar. TikTok'ta umuman Türkmenistanyň ýagdaýy barada da gurulaýanlaryny kän tankyd edýänler hem kän ýöne dawa jenjelsiz bolan nokta bir hili şol Türkmenistanyň ýagdaýyndan nägili adamlaryň arasynda da bir umumy bir düşünşmeklik bolajak ýaly bolýan mudama şol adamlar öz aralaryna dil tapyş bilen oklary. Şol bir adam, iki adam şol bir zat hakkynda gurrun edip otyr bolan. Ýöne şonda da ýene de uruşdy, ýa-ni söýüşmeklik da. Edil bilşime görä şu adam şu efiriň öň ýanam siz häzir TikTok'tan gelipsiňiz, öňüňizde maýtdyňyz. Şu öň ýanyň tek ýa-ni ekran açmakam. Söýüş gaýtdym diýdiňiz da. Näme mejbur edýär şol bilen raýatlanmady, söýüşmäge bir umumy dil tapyp bilmezlige näme mejbur edýär? Esas näme düşünşmelik näme-de ýüze çykýar? Düşünşmelik sebäbi akylsyz. Adamyň sypatyny, dinini we şahsyny ýetmek bu tüsmeň üçin aýt zatda bu adam saýlanak. Ýöne akylly bolmagan adam özi saýlaýar. Onuň Türkmenistanda şol adamlar bilimsiz bolan şeýle bärik gelip diňe topulýarlar. Mesela şu efire girip bir zat öz düşünjäň aýdýan şu şeýle däl ýa-ni bäş adam, 6 adam üstüne topulup sen dogry däl diýip haýbat atyp bilýärler ýa-da sen akylly gurlaýan diýip bilýärler. Akylly gurulasaň hem haran oklarmy? Şolaň diline gurlamaly, şolaň näme paýşdy gurlamaly. Onu düşünýärler. Türkmenistan raýatlaryň köpesine düşnükli dilde gurulajak bolsaň, göjek dilde gurulamaly, paýşdy, ýa-ni söýüş dilleri ulanmaly, paýşdy dilleri şeýlemi? Şeý diýjek bolýan. Aw. Köpesi düşünýär gowsady. Gowsady gurulasaň sen akyllym diýerler. Ha wakylly diýseňiz näme diýerler? Bilemem, bakın o sen soruyor akıllı mı? Aklın varsa atağına sattın. Nakılları ayrı vermeliydin devam edin. Yo menem käbirdatlarym men şaýat boldum da siziň şol çekeleşikligiňizi soň ýazgysyny dinläp. Käbirleri size iýemden agent diýip oturanlarma, ýa-ni hökümetiň agenti diýip bolmasa siziň özüňiz şo taýdak ýagdaýlarym tankyd edýäňiz, ýa-da sizi tanamaýandan biri özüni jinnar diýip hasaplaýan bir oglan sizi owur diýip otyr. Sen soraýaňyz da meni owurlukda tutduň, meni tanaň ogama diýýän boly. Olam aýdýar, sen de Türkmenistanyň içinde ýaşaňda diýär. Para beren tiňa ýa para alan tiňa diýär. Şon etmän ýaşap bolan o diýär. Özüm aýdym otyrda şon etmän ýaşap bolan okda. Şon etmän ýaşap bolmaýan bolsa, senin para beren bolsaň ýa para alan bolsaň, näme üçin onu beýdi aly öyle seni owur diýip atlandyrýar da. Özü Türkmenistanyň awa Türkmen saýdanyny ýokary bilimler ideýa bir işi düşünýärler. Orta bilimler bir sabyça bir bolup geçen wakalar gurrun edýär. Pes bilimler bilim ýok diýen adamlar diňe bir belli başga bir şahtyny zat edýärler. Gurrun edýärler. Ulan bilim ýok bolan üçin bir şahty men arkamda menden nimede şu men aýagymdan atyrsak bolup şu türkmen bir-birine ýan etsek tökmede atyp men biraz düşünýärin. Şo söýdi ýa-ni nämäni afarydim men emeşdim. Ýa-ni akıllı adamlar, paýhasly adamlar ideýa barada gurrun edýärler diýär. Ondan paýhaty pesirag adamlar wakalan gurrun edýärler diýär. orta bilimler. Orta bilim. Ondan has göýdük düşünjeli adamlar bir-birini gurrun edýärler. Ýagny adamlar şahsiýetden gurrun edýärler diýär. Aýtjak bolýan adyň şol, ýa-ni adamlar şahsiýete geçýärler da. Ýagny siz ideýa hakynda gurrun etjek bolýaňyz, ýagny şu Türkmenistanda bolup beren zatlara sebäp bolýan zatlar näme? Şoň düýbünde nähili ideýa ýatyr, nähili sebäpler ýatyr diýilen ýaly gurrun etjek bolýaňyz. Olaryň siziň şahsiýetiňizde geçýär da. Siz şonu aýtjak bolýaňyz. Bunun käbir ýerlerde men türkmençe ýani orsça garaşdyk gurlaýan biziň öz dilimiz gatyp pes ösüş ýok bolan sebäpli men orsça kitap okuyan şoň üçin garaşdyk gurlaýan. Ors dili türkmen diline görä gaty baý dil.
bir zady 3-5 manydy düşündirip bolýar. Ýöne türkmenligi bilemä 90-njy ýyllarda galan ýaly gaty nemeti pes ötüşýär. Indi şol siziň indi şo ýanky dawa jenjeldeňiz we sosial platformalarda öýdara dil tapyp bileňizokda bolmasa men ýan kaýdyşym ýaly köp babatda siziň pikir şowur pikirde siz Türkmenistan içinde ýagda erbet diýen pikirde ýöne şonu da öýdara dil tapyp bileňizok. Indi bulam nämen görkezýär şo ýanky meselege gelýär. Umuman Türkmenistanyň raýatlarynyň syýasy medeniýetiniň pesligini görkezýär kadýan. Ol syýasy medeniýet diýilende de halkyň milli medeniýetde ýani her bir halka, her bir millete maksus bir milli medeniýetem bolup bilýär da, ýani şol halkyň gadymdan gelýän medeniýet. Ondan daşary syýasy medeniýet diýilýän zat özara dil tapyşmak, özara düşünmek, awa guramaçylykly hereket etmek ýaly zatlar içine alýar da. Ana şolar ýaly zatda biziň adamdan iň bolmanda söýgün paýy sözler ulanman gurulamaklyga mentäk. Şo medeniýetem ýetenokda. Ondan şourda takynda gurrun edip oturýarlar. Şol düşünje bilen oklar. Köp bagatda men seredip idarlap görýän näwani düşünje bilen oklar. Ondan sehel bir düşünjelerek dilde gurrun etseň, medeniýetlirek gurrun etseň, onda hasam düşünen oklar. Şo öz gurrun deşini öz derejesinde düşürjek bolýarlar. Ýani özleri şol gurrun deşiniň derejesine çykjak bolan oklar, ýani medeniýetlirek diliň derejesine çykjak bolan oklar da gaýta seni öz derejelerine düşürjek bolýan ýaly hereket edýärler da gurrun edýärler. Indi bulam şu Türkmenistanyň içindäki ýagdaý barada da pikirlenmäge getirýän. Näme üçin? Sebäbi şeýle bir aforizm ma, ýagny pähim ma. Her ýurduň halkyna görä hany var diýilýär da. Her ýurduň halkyna görä hany var diýilýär. Siz şu pikir bilen alalaşýarmy? Şu pähim bilen. Ýa bolar araşan. Türkmenistandaky şu diktaturaň döremegi halkyň öz aňynyň önümi diýip bolarmy? Diýip bolar. Sebäbi halk bilimsiz bolan üçin akylsyz diýmän, bilimsiz bolan üçin bul halkyň edenini edip bolýar, pırlap bolýar barmagynda. O bunun diktatura diýär, elbetde diktatura da Sowet Soýuzdan gelýär, 90-njy ýylyň başy ýani. Şu Tiplitsede ösen etimler köşkünde ösen iki sanak nemeden başlatda. Şular istemedi daşary ýurtda biziň raýatlaryň ösmesini, biliminiň nemesini, akylynyň ösmesini istemedi. Şoň üçin şu wada şoň netijesini, şoň miwesini şumat iýýär. Onda diktatura diýilýän zat, diktator rejimi diýilýän zat halkyň umuma, halkyň kollektiwliğiniň aňynyň önümi bolsa. Häzir eminni aktivistler hem siz eminni çykyş edýäňiz da, şol häzirki diktator rejim gitmeli, diktator gitmeli diýäňiz da, şol ýa-ni tohum tiýji bilen. Bolýan häzirki adamlar gider. Oň ýerine başgalar bardy diýýär. Ýöne halkyň kollektiwliğiniň aňy intäk üýtmedik ýagdaýyny, häzirki ýagdaýyna ýene täzeden şol diktator rejim ýaly odalky diktator rejim ýaly rejimiň peýda bolmajakdygyny, döremejekdigine garantiýa barmy? Halkyň häzirki syýasy medeniýeti bilen. Şeýle mysal alaýym size, Ýewropa döwletleri şumat demokratik döwletler. Ýöne Ýewropa döwletlerinde mysal getirip bilýärsiz. Men Aziýa döwletleriniň, Arap döwletleriniň mysal aljakar, ýene Ýewropa. Slobodan Milošević, Nikolaj Ceausescu, neme Hitler ýa-da Italiýanyň kimdi ýadyma şana şumat Mussolini o. Şolaryň diktator. Näme üçin şumat şolarda üýtgeýär, bizde üýtgäne. Diýmek balyk keleden çüýreýär. Şu kelläni aýryp birsek, ýa-da üýtgär. Men diňe şoňa seredýän. O halkyň içinde 90% bilimsiz bolsa, şoň üçin 10% şu galan 90%-ni neme berip biler? Kömek berip biler. Men şu bilen kän alalaşmak näme üçin? Sebäbi şol ýan kaýdyşym bilen ýaly sizem alalaşdyňyz da başda. Diktatura diýilýän zat halkyň aňynyň önümi diýdiňiz da. Şonu halkyň özü döredýär da. Onan biz şu soňky 30 ýyldan gorak taryhyň dowamynda ne Türkmenistanyň taryhynyň mysalyny gördük da. Şonu halkyň özü döretdi. Şu iki diktator rejimini üçüncü hem otur. Indi şolar ýaly ýagdaýda şu öňküden näme üýtdi häzirki ýagdaýda? Şol öňküden üýtüşik bir zat bolar diýip pikir etmäge näme esas bar? Häzir täzeden kim baranna, daşary ýurtdan kim bilir bir baranna da şolardan
Häzir Türkmenistanyň halkynyň ýene nowatda bir diktatory ýa-da diktator rejimini ýatamajakdygyna näil garantiýa bar? Şo garantiýa kepil şonu näil garantiýa bar? Şoňa esas barmy? Şolar ýaly bolmaz diýýär ýaly. Näil zat görýäňiz? Anyk öýdüňiz da şu wagt bir zat diýdiňiz, halkyň öýdi diýdiňiz, nadan diýdiňiz. Hatda ýöne bir diskussiýalarda da öýlerini bir syýasy medeniýetiň derejesine alyp baryp bilen ok diýýäňiz. Öýdüm aktiw öýle hakynda gurrun edýär. Daşary ýurtda aktiw diskussiýa edýän gatlar hakkında şolun topor şol wekiller hakkında gurrun edýär. Beýlekiler hakda gurrunam ýok da. Indi şundan uralamazda da Türkmenistanyň içinde kim baranda da häzir ýene nowatda gedek diktatory döretmejekliklerini nähil esas bar şol döremez diýär ýaly. Tebäbi şu häzir ödüňde garşy giden ýaly görýän mene. Ilka bir zat diýdiňiz, halk taýýar ýa-ni halkyň öde nadan diýdiňiz. Indi şu halk nadan bolsa, şo nadan halkyň bar başarýanlary diktatorany öğretmek de. Sebäbi halkyň öde şo taýyp gatnaşýar da, halkyň öde şoňa ýol berýär. Diktatora Ýewropada da döräp bilýär, ýöne şoňa halk ýol beren ok. Men olaram gepleşiklerimi käbirlerine belli geçipdim da, halk ýol bermeýänligi üçin diktatora günwatar ýurtlaryň köpüsini döräp bilen ok. Ol kanunyň bardygy üçin, go kanun Türkmenistanyň kanunlar, erwet kanunlar da. Go kanunlar bar. Ya çinonyklar adalatly bolan üçin näl berdi günwatardy. Berdi de çinonyklar adalatly däl. Adalatsızlyk edesleri gelip dur. Hatta korrupsiýa bilen meşgulanlar gelip dur. Ýöne şoňa halkyň özi aktivligi bilen ýol beren ok. Indi Türkmenistanyň şol aktivlik ýok, syýasy aktivlik ýok. Aýratynam ýurdun içinde ýok. Halkyň özünde ýok şol, halkyň aňynda şol aktivlik. Şular ýaly ýagdaýda ýene nowatdaky gedek diktator rejimi göremejekdigine nähili garantiýa görýäňiz? Neme anlamada meniň sözüm şeýledi. Elbetde o me badiýan gelýär. Ýöne siziň pikiriňiz boýunça, siziň logikaňyz boýunça şu zat ütkenli, kelli ütkenlen göwre ütkenmez ýa-ni göwre läşip galar ýa-ni. Ýok, bu pikir, bu siziň pikiriňiz elbetde. Ýöne bu da meň şahsy pikirim. Kellede bir akylly, bilimli, sowatly adam gelse, bu daşary ýurtda bilim alan, sowat alan we dünýä garaýşy ütkeşik bolan ýagdaýynda ýurdam ýygynyň tüýre parawoziýalyk lokomotiv bolmasa ýygynak wagonlardan peýda ýok da. Şu öňündäki lokomotiwi ütkedip bilsek, şu çeker bizi we millete wagonlary arkamyzda gelen wagonlary ýardamjy bolar, peýdaty bolar şoň. Onu on ýerine biz sen bolup bersiň, menem bolup beren. Egerde şu iki tane clown ýurdu döredip tüýrep bilýän bolsa, taklap bilýän bolsa, onu bilen kimizi gelsek ýurdu ösdürmemeliz. Mysal getiren bir kimizi we başga neme aktivistler var, men gollayan adamlar mı? Şolar bolup biler, ne üçin ýok? Indi bolýan ýurdun içinde ýok diýerler potensial liderler. Tebäbi ýurdun içinde ýaşap berenler indi potensial şolaň ýerini eýelejek adamlar şo sistemaň adamlar da. Şo zatlar görüp berler, ýagny bar görýän zatlar şol elepmek, bilepmek şo zatlar da. Indi ýurdun daşyndan baranna da barar diýerler. Daşyndakylardan hem mysal alamyzda biz özümizden görüp oturýarsa, ýurdun daşyndan çykanlar meň pikirimçe da köp tin edip oturýarlar. Köpesi şol Türkmenistandan çykyp gaýdan döwürnäk düşünjesi bilen ýaşap berler. Ýagny günwatarda ýaşatalarym, günwatardaky jemgyýetiň durmuşyna gatnaşyp, şu taýdaky bolup beren aktiw zatlara gatnaşyp, zatlar öwrenip bir garaşsyz bil ekspertler bilermenden pikirlerini öwrenip onu özleştirip çıkış edýän adam ýok da. Men onu nirden bilýän? Men şolaň edýän çykyşlaryndan bilýän. Şolaň näme öwrenenliklerini, näme öwrenmänliklerini bilip bolýar şolaň çykyşlaryndan. Şolaň çykyşlaryny dinlämde mende nähili täsir galýar. Şo Türkmenistanyň haçan gaýdypdyrlar, şo Türkmenistanyň gaýdan düşünjeleri bilen ýaşap ýörler. Olaň öz göwresi berdi. Emma beýnileri aňyrda, ýagny şo düşünje bilen gaýdypdyrlar. Ütüşkü ütten zat ýok. Özlerim özlerini işleyen oklar, öwrenen oklar, okan oklar. Köpüsiniň. Şu dilinden çykýan sözlerini ünsüne dinleýän bolyn, şolaň özlerini işlemänliklerim görünüpdir. Ondan men şoň üçin aýdýan, şol adamlar baraýanlarynda ýene de şol türkmene maksud düşünje bilen barýarlar şo taýp. Daşary ýurtdan baranlaryny da. Ondan demokratik jemgyýet turjak diýerler da. Şu demokratik jemgyýeti gurmak üçin ilki şu taýda daşary ýurtdaky öz aktivistler arasynda şu demokratik gymmatlyklaryň işleýän okmuş oňa da ünserden, şonu men täkator işletip bilmeýänliklerini görmek bolýar. Ýagny
Özüňiz de aýtdyňyz da ýaňy. So birek birege söýgmän gurremek, birek biregiň mertebesini kemsetmezlik, ondan tanqid bilen çökmediň tapawutyny bilmeklik. Şoňa da düşünmezlik wa. Onun ýanky erkin söz adatlygyna ýol bermek we köp wagtda şoňa da hormat goýup bilen oklar. Ne şolar ýaldatlarda görünýär da. Ondan siziň ýanky diýýän adyňyz bar, o diýýän adyňyz aýdaly ine gaýgysy tawafiýaly bir peýda bolsa da, ýani Türkiýanyň taryhynda bolan Atatürk diýip bir şahsiýet. Şo bir şahsiýet üýtdi bilýär elbetde jemgyýetiň akwalyna. Bir şahsiýet üýtdi bilýär. Ýöne ol şeýle insanperwer şahsiýet bolmaly, adatdan daşary bir insanperwer şahsiýet bolmaly. Ýani olar milletiň içinde kadadan çykma diýilen ýaly bir zat bolup dören adamlar olar. Yok, men şunu wapşy rahat eylesem ha. Näme üçin? Adam neden adam edýär? Men düşünjem şeýle. Men özümi şol derejede görýände özümi gaty samsyk we bilimsiz, akylsyz görýän. Men bir zat edip bilsem, şu dünýäde hemme adam edip biler. Men bir dile öwrensem, bir dille gurlap bilýän bir adam istese şonu öwrenip biler. We ştaýdan mesal getireň size. Siz bir zat ekdiňiz. Bağ howliňyzda bir agaç ekdiňiz kisizek. Men gördüm şol agaçy, gitdim. Şol agaçyň näme gösterýän men habarym ýok. Ýöne şol agaç ösüp maňa meýwesini berenden bilerin. Belki şu şol aktivistleriň ýurtdaşyna çyksaýan adamlar şolaryň saýatynda men şu wagt gurlap başladym. Şolar gurlamedik bolsalar men hem şuny çykyp gurlamazdım. Olaryň içine sizemma, gellik karizamma we başgalarymma. Şol siziň saýaňyzda bir çykýar şu wagt. Bilemem. Может быть, size öğrenmeyin aklım pesrektır, başkalarına göre de aklım pesrektır. Yönü siz bolmasanız biz bolmazdık. Elbette siz her taraftan gurulayan için bizim nemiz ya, ruhlan yasta. Şoň üçin men nemesini görýän şoň. Ýöne gaty enefer bu ýöne oňulala şeýan, ýani proses başlandy. Ýöne ýaňy başlanýy etapda diýilen ýaldyrak derejede da, şoň üçin hem integam siz ýanky öýdüňiziň ama aýdyşyňyz ýaly özara dil tapşyp bilendik. Şo taýda hatda şo bir zadyň gurrungyny etseňiz hem dürli dille gurulaýan ýaly gurulaýaňyzda biri-biriňizi eşitip bilendik, biri-biriňiň pikirini hormatlaýy bilendik, düşünjü bilendik da köp wagtda. Ondan indi şu duruşuna barsaňyz daşary ýurtdan aňryk baraňyzda da günüňiz şon ýaly bolmazmy näme? Şu taýda oňuşup, şu taýda düşünjüp bilmeýän adamlar ýurdun içine baranda nädip düşünmeli? Aýraty hem ellerine birden häkimlik ýetaýdy. Yani aýdaly nädir ki diktatoryň tohumy anha ýurdunuz, ana başyňyza geň kelýäňiňde geň bir daha gitdik diýip gitdiler diýerler açykyp. Dubaýa gitdiler bir ýerge, Saudi Arabistana gitdiler, gelýänler, şu taýdan gaçyp atarlar. Ýurda mine tawşyrdylar, şu daşary ýurtdaky aktivistden gelini. Ştada daşary ýurtda özara dil tapyp bilmeýän, düşünjü bilmeýän oturan adamlar bardy diýerler. Şu taýda şolaryň potensialy barmy ýurdu düzetmäge, ýagny bir sagdyn bir jemgyýet bir işläp biläjek, halkyň bäkbidi, döwletiň bäkbidi üçin bir işläp biläjek hökümet düzüp. Şolatlar ýola goýup bilerler diýip pikir edýärmi şol adamlaryň potensialy barmy şolar ýaly. Näme üçin Gruziýada boldy, Gruziýa bywşy Sowet Soýuz, Ukrainada boldy, Maýdan boldy, Gruziýada şumat bolup näme üçin bizde bolmasyn? Men inanýan şu zatlar bolardy. Glawny bizim maksadymyz şumat içimizdäki şu bir-birimize bolan ýigrenjimizi millet parazlygy aýyrmaly. Yani şol iň uly neme? Ene ştada ýene de aýdýanlar, geljek zamanda gurulaýaňyz da, ýaňa lider meselesinde de ýaňy şey diýdiňiz da, bir şon ýaly bir bilimli, bir insaply bir döre aýtýaňyz da, peýda bolaýsa diýip geljek zamanda gurulaýaňyz da. Häzir hem aýdýaňyz dil tapyşyp biläýsek, näme diýsek diýäňiz da, geljek zamanda, ýöne häzirki zamandan uralsak da, häzirki zamandan uraldy. Ondan hem siz başga ýurtlar bilen deňeşdirýär, ýene bir zat aýdaýyn. Sowet Soýuzy darganyny, odalan men gepleşiklerimiň her ýerine belläp geçdim da, her respublika, her halk, her respublikaň öz ýanky halky öz bolşuly ösüşi ýol bilen gitdi. Sowet Soýuzy darganyny 97-nji ýylda. Ne Baltika kapitalistik ýol bilen gitdi de, desine ýanky Ýewropaň öz standartyna görärak şeýtide utgoşluda gidiberdi ösüşi ýol bilen. Gruziýany, Kavkaz ýurtlaryny, Azerbaýjan ýa Ermenistan, Gürjistan olar öz ýol bilen gitdi, öz bolşulyrak. Ýöne Sowet Soýuzyna şu taýdaky döwür bilen deňeşdireňde bir hili hat gowy netijelerim görkezdiler. Siz diýjek boladymyz imine türkmen milletinden bagly. Inni Merkez Aziýa geçdik. Merkez Aziýada Gazagystanyna bir az bolun öňe geçdik boldy diýer. Ýöne
Gırgystan, Täjikistan, Türkmenistan alsak da bizde bir hile ýygy gaýdyşlyk ýaly bir zat boldy. Indi Gyrgystanda erkinlik we söz azatlygy bar ýaly. Emma şolaram şol parlamentiň hem öz içinde de tatşol oynamak ya yumruklaşmaktan başga da eden oklar da düşünjü bilen oklar da olam näme diýe ýurdu ösdiren ok. Şo Gyrgyzstanyň häzir ösen ýurt diýip hataplar ýalylar. Ykdysatda aýdanam siyasi medeniýet meselesinde de gaty ýygygalyk Gyrgystan, Gyrgızlarda. Gaýgyryşy bilýärler, birek ýere hokuwan bilýärler. Sözde erkinligem bar. Ýöne şol öňüňdişlige getirbilen okda şolam. Türkmenistan alsak Türkmenistan biz orta asyrlara tarap bar ýani albir hili bolup. Näme üçin? Sebäbi Sowet Soýuzyna biz gelip goşulamyzda her respublika, her millet öz bir tarihi bilen goşuldy. Ýani näili? Pribaltika ýurtlary onsuzam o döwürde Sowet Soýuzy bir döwremäke, şoňa goşulmaka kapitalistik ýa-ni jemgyýet uruluşy bilen barýan milletler olar. Kapitalistik. Olarda hem o döwürde alymlar akademiýasy hem bar, institutlar hem bar, kitapxanalar hem bar. Bir giden ýa-ni medisina nemelerim, ulgamlarym belli bir derejede ösenýärdi. Emma biz nähili ýagdaýda goşulduk. Biz orta asyrlardan goşulduk. Bizde näme bady? Bizde han begler diýilen zat da biran batraklar bar, gullar bar. Yani orta asyrlaryň nemesi de derejede. Käbirleri döşlerini urup maltanýarlar da biz şonu ýallyk biz merdana nämedik milletlik halkdyk diýe ýöne dogrusyny dogry aýdalyň. Bira edýän klasy bardy, gatlak bardy, ýani han begler bardy. Bira edilýän ýani köpçülik halk bardy. Olaram kimler? Batraklar. Batraklar hem gullun derejesinde golçylyk hyzmatyny edýän adamlar. Biziň türkmenlermi şol? Anlamada sizin düşünceňize göre, logikana göre bir türkmeni alıp Türkmen çağan niyeli alıp östür bir Xitay ya da Amerikan maskalasyny östür yerleşdirýän ýa-da ýene şu türkmenlerle östürdijek bolýan şu wagtda egerde neme opşy manytyny alýanmyzdy. Ýöne olar ýalyk däl anlamada başy üýtgesi maskalaryny teretjek bir türkmen bir lider diýeni mene mod bilen bu lider, size mod bilen bu lider, może ikimizden birimiz bolar. Mysal, şu adam üýtgeder. Düşünýärmi? Eğer bir niye çağan alıp Xitay nimesine yerleştirsen şol Xitay düşüncesini ösýär anlamada. Bolýa Türk dogulsa aňyrda dogulsa Türkmenden ýa çağlary aýdal Amerikada dogulan çağlar zatlary olaň terbiýeti de alýan bilimi başgarak ýa Ýewropada dogulan bolsa da Türkmenden çağlary. Emma şolaň enatalary bar, Amerikada ýaşap beren şolaň enatalary batrak gul psikologiýasyna. Batraklar hem gullar şolar. Näme üçin? Şolar ne Türkmenistanyň içindäki ýagdaý bardy. Bir söýdem aýdy bilýänler. Näme üçin? Gorkak. Näme adam gorkak bolýar? Gul adam gorkak bolup bilýär. Gul adam öde ýetinden gorkýar. Emma erkin adam hiç açan gorkmaýar. Erkin bolup doglan adam hiç açan gorkmaýar. Emma men görüp görne Gunwatarda ýaşap bilen müňlerçe adamlar häzir biziň Türkmenistanly raýatlarymyz bir ýamdylardan bäri ýyllarça Gunwatarda ýaşap bilen, şol sanda Amerikada da ýaşap bilen. Şonuň 99% gul düşünjesinde näme üçin? Gurlar bilen oklar öz enatalarynyň hukugy barada öýler daşary ýurtda ýaşap bilen. Emma ýurdun içinde galan enatalary we dogan garyndaşlar bar. Şolaň hukuklary barada bir söz aýdy bilýänler. Näme üçin? Olaň aňy guluň aňy. Olaň aňy guluň aňy. Soň Sowet Soýuzy dargandan soň biz näetdik? Şoňa tarap gidip barýar. Näetdi bizde iki tane gatlagan bile geldi. Ýani şol orta asyrlardaky ýaly begler hanlar döredi. Begler hanlar döredi, biran batraklar döredi. Indi özüň ünserip görüňe bolmasa daşyndan sereseň biziň batraklarymyz geýnüňizdir. Egineşiklerim goýujadyr, orta asyrlar bilen deňeşdireňde da ellerinde iPhone bar, telefonlar bardyr. Goýuja maşynlar hem bardyr şolaň. Emma şolaň batrakdyň şolaň gullugyny näme görkezýär? Şonu ýollap bir polisiýa işgär saklap etdiň ýa-ni aýdaly Toyota'da var ya, bu Mercedes maşynynda bar ýa, bu batrak saklaýarlar. Polisiýa işgär da aýdýar. Sen maşynyň plan ýerini agrenki boýamandyň. Olam soran bolýar da kim diýdi? Hanymyz diýdi diýär da. Hanymyz näme esaslanyp diýdi diýilen okşan. Hanyň şonu diýme haky barmy diýen ok. Bolýar leppey diýip ýerine ýetirýär. Ana şol batragyň şo gulun psikologiýasy. Şonda şer ýurtda etdirmeýärler. Näme üçin daşary ýurtda bärdäkilen aňy adat adamdan aňy batragyň ýa gulun aňy däl. Olaň aňy tapawlanýar, adat adamdan aňy tapawlanýar. Emma biziňkiler hem şo Sowet Soýuzy dargandan soňky döwürden başlap hem şo ýol bilen gitdiler. Ýagny adat raýatlara batrak gul özleri şonu boyun aldylar.
Ýokardaki tehel we wezipesi bar olan adamlaryň öýlerini begler, hanlar ýaly alyp barýarlar, şonu dowam etdirýärler. Indi şol Diýmek, batraklar bilen, şol gullar bilen siz nädip demokratik jemgyýet gurjak bolýar? Han şonu aýdyp berme. diýmek bir batran gulun adaty adamyň çagatyny alyp bir ösen bir maskala berseň, şol çagy ösen bir bilimli öse, dogry dälmi? Yo Türkmenistan bütün ilatyny göçürip bolmady, anna Yok, bir ýerde başga ýerde şoň üçin, bilim berip soň ýerine getirip bolmady. Any bir häzir Türkmenistan içindäki raýatlar hakdan gurrun edýär. Şol raýatlar bilen, şolaň aňy bilen siz nädip demokratik jemgyýet gurjak bolýar? Şoň üçin ýa bilimli adam basa gelen ýagdaýynda sana milletine bir şuraya ligotu döretmeli. Ne diýmeli misal üçin? Sagaňyzy okuwy, sowudy. Şoňa ne premier diýen, ne iňmäkdi. Muallimleriň aýlyklary galmaly. Awtomatam. Muallim kim? Sen ikinji eneň atan. Näme üçin muallimlerde şuraya filosof ýok? Öňkü döwürlerde muallim gelip ýeňseň orada sesini çykarmandyr ýa öýüňe bar aýtmanyň gorkýanyň sebäbi ejen kakan gelip sana söýýär. Näme üçin muallimi dinleýän akdyp. Indi şumat beýle däl. Şumat gelýär, ine muallim urdy. Barýa muallime söýüşýär. Sebäbi muallimiň hiç güýji ýok. Ýöne şu zat ütgetmeli adamyň dünýä garaşyny. Muallim ýene öňkü gerekli medisina işgärleri. Näme üçin enata muallima gedek gelen dilleri uzun, dilleri ýetdiýär şoňa. Çagatynyň hukugyny goramagy. Emma näme üçin ýokarky wezipeli adamlara gerek gelen, ýagny biziň beglenmede, hannamada gerek gelen näme üçin şu muallima azgyrlyşlar ýaly, ýa muallimden öz çagalaryny goraýşlar ýaly. Näme üçin şol diktator hanlardan, beglerden borajak bolanoklar öz çagalaryny. Ine daşary ýurtlarda ine okap beren çagalary pul geçirilmedik ýagdaýynda da şolar gumydy diýen ýaly. Şo görgüller hem okuk okujak, hem işlejek. Hem ana şey diýmem, ölüp ýörler, guruluşykda da ölüm bitim wakalar bolup durlar. Şol enatalar näme üçin baryp hökümetden, ýagny biziň beglenmeden, hannamyzdan talap eden oklar, biziň çagalanmada iň ormanda bar. Biziň öz kiýtämizden iýberýän, töleýän pulumyz bar, geçirip berdi çagalaryň aladatyna medibilen oklar. Näme üçin? Sebäbi ana şol näme görkezýär? Biziň şol ağla we ilatymyzyň batraklyk, gulçuluk psikologiýasynda ýaşaýanlyklaryny görkezýär. Han şonu edýärmi? Hanyň haky bar diýip düşünýär. Han meni urýarmy? Hanyň haky bar diýip düşünýär. Han men çagamy aç goýarmy? Men çagamyň aladatyny etmegmede ýol beren okmy? Şoňa haky bar diýip düşünýär şolar. Indi şol adamlar bilen siz nädip demokratik jemgyýet gurjak bolýar? Ýagny iň bolmany şu Ýewropada jemgyýet meňdeşi, bu notarda jemgyýet meňdeş, şonu isleýäňizden köpüňiz şonu arzu edýär. Şol psikologiýa bilen, kollektiw bilen psikologiýa bilen siz näde onu döretjek bolýar? Aýdaly Amerikadaky biziň häzirki batraklamyzyň biri bardy diýildi. Amerikada bilim alan batraklamyz bar. Menem näme üçin ýene gaýtalýan batrak diýen sebäbi şolar Türkmenistanyň öz enatalarynyň hukuky bar diýip höddi bilen oklar. Şolaryň psikologiýasy Amerikada ýaşady da Türkmenistanyň içindäki enatasynyň psikologiýasyndan üýtdeşikde olaň diňe bir zady bar. Ýani bilimi bar. Ýani bir haýsy urgança sowgady bar. Başga da ýok, olaň erkinligi ýok. Olar henidem gul. Indi şol Amerikada bilim alan, bilimli gul, bilimli batrak Türkmenistanyň içine barýar. Ýöne psikologiýasy Türkmenistanyň içindäki adamyň psikologiýasyndan tapaglanok. Siz fikir etmeň. Diňe bir zady tapaglanýar. Bilim alypdyr. Daşary ýurtda bir urdan bilim alypdyr, şol urdan gowy işleýär keldi. Emma henidem erkinnäl şol adam. Henidem erkinnäl. Henidem şol psikologiýasy, gulun psikologiýasy, batraryň psikologiýasy. Şo bardy diýip Türkmenistanyň, ýok, şo bardy diýip Türkmenistanyň şolan prezident boldy diýeli. Şol adam şo psikologiýasy bilen, häzirki psikologiýasy bilen Türkmenistany özgördi bilermi? Şoň ol adamyň özüniň tek psikologiýasynda erkinlik ýok. Batraklar ýygyna baraýan ýok, batraklar gerekki. Allamada bize hökmanyň bilimi bolmak hökman näl? Adamyň zannyny erkinlik bolmaly, şonu islemeli şol adam. Gelýän adam diýelim mesela siz geldiňiz ýa-da men isleýän, siz isleýän. Şu taýda döwletde erkinlik bolmaly isleýän. Başdan baş tutany nämeden başlaýar? Birinji oçurdyň. Bilimiň o ekonomikan iň esasy zatdyr. Ýurdun ekonomikasy näýlik, gelir näýlik we gelejegi näýlik. Üçsünü. Şu aspektler ösdürmeli. Egerde sen ösdürip bilmesen, şu zat bolmaýar diýsen, şoňa başarmasan, şo ýoly çykmasan, sen o ýoluň bilmersin. Allamada diýjek boýan ýol uzynlygyny, şo ýoly geçmeden. Düşünýärmi? Diýjek boýan zadymy? Düşünemok. Biz häzir men bir zat aýdyp otyryn, siz başga da aýdyp otyrsyňyz da. Men aýdýan, bola men asaklany, men näme esaslan bir adamlaň sen kollektiw
halkyň potensialyna esaslanyp sen ötürmeler, ýurdu ötürjek bolsaň. Ne şu ýurdun içindäki adamdan gözü yumulugy. Hiçlik yurttaşından bağlaşığı yok. İnternet mitine istat yok. Bilen adamlar. Inni otyr. Indi näme ýol gady ýa? Indi şo çykalgan bir men şo çykalgan gurrun netçek bol. Ýani näme çykalga var şu ýagdaýda? Adamdan gözünü açmaly. Ne gözün näki yumulugy duran gözünü açýaňyz, hemme zady berýäňiz eline. Ne adam, ne şu zat ba, internet ba, guruluşyň açyk, kapylar açyk, girin, çykyň. Şu zatda ýuwuşdan edilýär. Elbetde bir günde bolmaz, bir ýylda bolmaz. Ýöne belli bir wagtyň içinde bolar bu zatlar. Men bu zatda 100% ýani boljagyny. Näme üçin başga döwletlerde bolýar? Näme üçin başga batraklarda, batrak bolan milletlerde bolýar? Näme üçin bizde bolanok? Diýmek milletde däl bu gurrun. Diýmek bu gurrun başynda duran o zatdy ýol başçysy. Yine ödeme de karşı ýa. Başta aýtdyk adamlar bu taýýar, adamlar bu nadan bir öde verenler düşünje ben bilen ok diýdiňiz. Ne şular ýaly daşar ýurtda ýaşap ýörünler diskussiýa geçirýäňiz. Häzirde sosial platformalardan TikTok'da. Inde maýdy bu ýurduňyz? Olara baglylar ýokardaky baglyýar. Şo ýokaryk gelmeli adamlar hem şolaň wekili ýankylaň biri. Ýokaryk geljek adamlar hem şo ýankylaň biri. Tawa Yurdun ne Allah'ım siz şu an dasından alan adam bilen içindäki adam deňeýär. Şu ýurdun ne diýelim mysal üçin ikimizden bir adam bir ýerde okuduk Türkmenistan içinde men ýurdun dasından alan bilimi siz o batraklardan alma. Mysal menden alın. Men batrak däl. Men bir ýeriň elini işlemeýär. Men bir ýeriň kul ne şu an çykdym sizin saýaňyzda ne ýöne bir azlyk. Sizin saýasyny men gurlamaýana başladym. Ýöne bir ýerler gaty azlyk. Gaty azlyk. 0,0 näçe prosent da bir. Anlamada 20.000 person karşısına 300 tane Spartanist çıkıyor. 300 tane. Şöyle 300 tane Spartanist'in tarihte hala yaşıyor. Şöyle var da epos yazılıyor. Kino düşürülüyor. Yani şu 20.000 tane person şu yazılan. İyi bir fevuşa gidermedi. Elbette de. Sen 1000 tane koyundan gidersin yani 3 tane artlarından gidersin. Anlamada. Elbette 3 tane artdan alırsın yani. 1000 tane koyun bir sürüyni. O zaten sürü. Sen iyiydin. Niye rakitten sürülüp böyle. Onda ne haline çiçek gelip çıkıyor. Şu 3 tane arslan şu hakimiyeti eýeläýse halk üçin ýönem ýüreginden tanperwerlik duýgusy bolan adamlar bolmaly. O taýp baranlady. Ýüreg arslanyň ýüregi bolsa-da ýöne ýüreginden tanperwerlik bolmasa, agyrdan ýene de sen diktatora uruljak da. Şoň üçin Aýdalyny gaýgysy da tawaýtan ýene mysal getirildi ýa-da Atatürkden. Şo gaýgysy da tawaýy halkyň maňlaýyndan çykan adatdan naşar bir adam boldy da. Adatdan naşar bol. Täbi şo döwürde ýaşan türkmeniň bir adaty ortak bir türkmen alyp şo lider belleýän bolsalar, ol şo gaýgysy da tawaýyň eden adyny edip bilmezdi. Gaýgysy da Atawaýy şo türkmeniň maňlaýyna iň bir öňde barjy gatlak, iň bir sowatly, ýani kybir az prosentde degişli gatlaryň wekili bolup çykdy da Gaýsy Atawaýy. Şol ana şey dip wezipä gelipdir da, şonu bellediler da. Özüni görkezipdir öz döwründe. Ani şol adam iň bolmanda ýöne adamlary bilimletmek üçin, iň bolmanda bir düzgün tertibi ýola goýmak üçin şo döwürde ýanyna tapançaly gedýän eken, hem eli gamçylyk edýän eken. Näme üçin? Şol diýenni etmese aýdan wagty. Aýdýany bir ýol görkezýär, şey etmeli. Diýenni etmese gamçylyk aýan eken. Şey dip ýola salypdyr. Ya çağatyn ine mektebe uradanyk mı enata? Aýdýamy ýöne adam dili bilen. Enata düşünýänem, enatan saýan eken gamçy bilen. Şo çağatyn mektebe ibermeýän. Şo derejede ine bizinni edil olur ýaly diýmesegem, biz edil şoň bäri ýanyna häzir ýagdaýda biz ine çağalymyz mektebe de gidýär elbetde. Ýokary bilim diýen adam alýar. Ýöne köp wagtda häzir adamlar şu halky ýola salmak üçin häzir mecbur şäret diýilen ýaly mecburluk ýoly bilen adamlar sowatlaşdyrmak, adamlary medeniýetli etmek diýilen ýaly. Adamlar gözüni açmak şolar ýaly häzir. Näme etmeli? Şunu edersiňiz diýilen ýaly görnüşde bir ýöne ýüreginden tanperwerlik, şo ýankaýjyşym ýaly. Atatürk'ün ýüreginde bolan antanperwerlik, gaýgysy da Atawaýyň ýüreginde bolan antanperwerlik, antanpeýjilik duýgusy bilenem şonu etmese häzir. Ol bir hili çykarga ýok ýaly görünýär. Şu pikir bilen alalaşýarmy? Yok, alalaşamaz. Siz şu wagt nime diýäňiz? Bir adamy
aşırı ýokary ýyňýaňyz, öpdirýäňiz onu näme milletin öňünde. Men ananama gulatar. Bir adamdan tapawut diýer ýok. Şol adam istese şolam bolup biler. Ýöne şoň zannynda ýüreginde ba bolsa bir zat içinde maskalasyny alan terbiýe ýani. Men pikirimçe bolup bilmez. Näme üçin Mauгли ne ýazylyp geçse kitaplarda Mauгли gidýärde maýmunlar ýalyp ötse. Näme şol adam ýani adam düşünjesinde sanap. Düşünýärmi? Allamada. Bu gaýgysy Atabaýew bolu, Atatürk bolu, bu prosta biriniň idoly bolýar, şol birini öňe galdyrýar, ýokary ösdürýär. Elbetde bolup biler. Siz bolup bilersiňiz, Allah'ım rahat bolup, öňe çykyp bilersiňiz. Näme üçin bolmaz? Bolar gülýär. Yo, siz yine burada ters nime diýäňiz da, many çykarýaňyz da. Gaýsy da Atabaýewiň ýaşan döwründe Türkmenistanyň ortak bir raýaty, gaýsy da Atabaýewiň derejesinde düşünjede adamlar bolanlar diýip bolmaz da şeýle. Näme üçin? Ondan näme üçin gaýsy da Atabaýew gamçylyk edmeli bolupdyr ýa-ni tapançalyk edmeli bolup, mejbur etmeli bolupdyr adamdan aglawasyny olmanda ýöne koý bir bilim almak meselesi. Yok, gaýgysy Atabaýew bardy diýýär. Näme üçin gaýgysy Atabaýew şeýle bolupdyr, şolay şart bir adam bolupdyr diýýär şumo. Näme üçin ne? Gedeniň sebäbi bolup düşünükli ösdürmek isläpdir. Ýöne şol adam şoň ýerine size bolup bilerdi, dogry şo döwürde. Bir ütköçük şoňa bir Hudaý tarapyn bilim berilen, şolam bir Hudaýyň yaradan bir guly. Bolýan adamlar onu ýa deň bolsa onda näme üçin Türkmenistanyň içinden bir çykyk gaýdan adamlaryň hemmesiniň düşünjesi teň däl. Bolmasa şowur mektebi gutorýarlar, sizem şowur mektebi gutorypdyňyz ýa-da siziň mektebinizden çykan adam, siziň ýaşan ýeriňizde ýaşan adamlaryň düşünjesi siziň ýerler. Sebäbi men bir ýeriniň eline gul bolup islemeni halamam. Onda näme üçin ýok, şu adaýdy oturýarsyňyz, beýlekler hala ýa, hemme adamlaryň deň diýäňiz. Hemme adamlar bir-birinden kan tapawdy ýok diýäňiz. Näme üçin men alalaşam, mok ýer bilen goýok ýaly tapawdy we siz näme üçin sizden gul bolmak islemäňiz? Ýa, siz gul bolmak islemäňiz, emma siziň dogonuňyz, süýtdeş dogonuňyz gul bolup islemek, ýaşamak isleýär. O näme üçin bir elläki beýaş barmak diýen däl, o näme üçin siz aýdýaňyz adamdan bir-birinden kan tapawdy ýok diýäňiz. Gaýgysy da Atabaýew ýaly beýleklerim hemmesi bolup bilýär diýäňiz. Men ola alaşam, bolup bilýän bolsa ýurt olar ýaly bolmaýar da, şo döwürde. Bir suat gaýgysy Atabaýew tanaýar, dodam adyny isleýär. Moş Atabaýew konkurentler bolanlar biz bilemiz, näçe konkurent bolanlar. Yo, bolýan häzir bam şollar ýaly adamlar näme üçin Türkmenistan içinden onu döre beren ok. Sen aýdýaň, hemmesi bir deň derejede. Näme üçin siz ýaly pikirlenýän adamlar ýöne barmak basyp sanaýyn bolar häzir Türkmenistanyň çykan adamlar ýa içinde ýaşap görünýär. Türkmenistan içinde ýa dören adamlary öldürdüler. Biz gülýär azdary. Yo, iki durun tek. Olam iki ýöne öýdüňiz şu adaýdy aýtdyňyz öýdüňiz garşy gidýäňiz. Adamlar diýär medeniýeti ýok. Adamlar düşünje bilen ok öýde arada. Şu adam söýüş gaýtdym diýäňiz. O näme üçin siz bilen deň derejedäki adam bolsa bary bir meňdeş adam diýäňiz. Näme üçin onu düşünje bilen ok? Diýmek bary bir meňdeş däl. Akyl pes. Düşünün bir türmäň içinde dık suwat 1 milyon halky. Ondan arasında da bir problem okuduk. Onu şonu çözümlükle. Herkim bir şol wyhyt var ya şu bire sesini çıkarma oturur, şu türmeden çıkarýarlar diye, birem gıýgykdan çıkarýar diye. Ýöne biziň maksadymız şolaryň kapysyny açyk goýsaň, Türkmenistan raýatlaryny giyip çıkarýar, rahat bolsa, şolar uruşmaýar, biz söýüşmeýär. Mundan öňe ýok şu zatlar, Allah'ım. Men bilemem, men öýde ýaşygymdan näme diýändimi fark etýärni. Biz giyip çıkyp spokojny söýüşmýär. Ýurtdaşyna da arkaýyn adamlar giyip çykýardy. Bilemem, moşsyň ýaşyňyza badyr şo döwür. Ýöne şu wagt şu zatdy gapry açylan soň şu zatdy söýüşler bolmaýar. Men şoň ýan Allah'ım. Bu elbetde bu men pikirim. Siz utaýdyň öz tarapyňdan öz pikiriňizi beýan edýäňiz. Adatlyk iň önemli zat, iň bir wajyp zatdan biri. Şu adatlyk bolmagy üçin uçlaşýar öz ara. Şuňan, şu biz bir barýeriň içinde bir şu bir krisa ýaly. Wyhyt ýok. Onu ýerine ýapyşýar. Onu 30 ýylyň dowamynda şol ýyldyna diktatura döredildi Türkmenistanyna. Onda bu taýda halkyň günäsi ýok. Diktator halkyň öýde döretdi. Soň diktatorun öýdem şonu ýapdy, gara terhetlerem ýapdy, izolýasiýa sezer waderdi. Halk öýde diktatora döretdi, diktator hem halky şu ýagda ýataldy. Men pikirimçe diktatura bundan öňrek gelýän kadýan. Sebäbi Stalin diktator dälmi? Diktator. Yo, Sovet Soýuzy sebäp boldy diýjek bolsaňyz onda ýene daýdy oturna. Näme üçin Pribaltika ýurtlary öz ýoly bilen gitdiler? Näme üçin Gürjistan öz ýoly bilen gitdi? Ermenistan öz ýoly bilen gitdi? Gadagistan öz ýoly bilen gitdi? Näme üçin aly öýle on ýaly Sovet Soýuzyna Staliniň rejimi on ýaly
we miras koyan bolsa ol Stalin ölünden soň hat erkinlik bolla ahir şowelli erkinlik berdi. Brejnev geldi, ondan hem hat erkin boldy. Ol aly bölen hem şunu Türkmene gedek gelenne bizde diktator döreýärden hem şin beýleki ýurtlara gedek gelenne döreýär beren okly. Onu halkyň günäsi ýok diýjek bolýarmy? Şutaýda. Baş tutan ne diňe? Ýok, halkyň öýde şonu döretmedim. Näme şun Niýazow Sowet döwründe, Niýazow Sowet döwründe de Türkmenistan Kompartiýasynyň birinji sekretary. Özüni şonu ýaly alyp baran okdy, äskeri ýanam ýokdy. Şoň badygyny bilýänem ýokdy. Ondan öňki şäher häkim boldy. Aşgabat şäheriniň häkimi tanaýanam ýokdy. Bir ýerik sapara bar, onu öňünden çykýanam ýokdy. Elini öpýänam ýokdy, öňüne düşýän kyý haly ýanam ýokdy. Asoň ýene Sowet Soýuzy dargady bolýan, öňkü normalny bir kadr, şonu ýaly medeniýetli edip ýören adam birden diktatory urlaýdy. Näme Sowet döwründe özünden ýaly diktatory ýaly alyp baran okdy. Diýmek bu Sowet döwründe der gaýta Sowet döwründe şonu diktator bolmakdan saklap otyrdylar. Sebebi o wagty on öd ýol başçysy bardy. Öd ýol başçysyny men ýol başçysym. Onu menem öd ýurdumda menem ýol başçy bol meni. Menem şoň edişini ýaly edeýin. Bolýa, inne şol ýol başçylar bar, şol ýol başçylar şoňa ýol beren okdylar da. Aňyrdan Moskwadan şu bärlerde öýlerine diktator ýasajak bolar ýol beren okdylar. Soň näme etdiler? Şol adamlar baryndy gidin ödüňizi görüp beriň diýdiler. Kontrollugyny syptyrdylar, aýyrdylar. Moskwa ýanky Sowet hökümeti kontrollugyny aýryp goýberdi, şeýtdi. Her targa gitdi. Soň näme boldy? Halkyň özi ay bilen hanymyz adymy elini öpýän kim bolýar? Ýene türkmen halky. Ýöne şunu saparmadyň özi gördi, şunu şu elini öpmese de şu Brejnew näme Yeltsiniň mi ýa-da ondan öňkisiniň şu sistemany gördü, şoň elini işledi. He, şu şeýtden şeýdip bolýan eken. Ýene özi geldi türkmen. Diýmek onda bu taýda günä ýene de Sowet döwrüne zamanyna, ýa-ni Sowet döwrüne şolat edilmedi. Sowet döwrüne şolat edilmedi. Elbetde. Edilmedi. Sowet döwrüne edilmedi. Sowet döwrüne edilen orada beýleki halklaram alyp giderdi şonu. Ýöne näme şunda beýleki halklar şonu döretmedi şol ýa diktatorany. Gelip türkmen halky döretdi. Diýmek şu da türkmen halkynyň günäsi bam ýa ýokmy? Şo ýene ýanky näme gaýdyk gelýär. Biz orta asyrlardan gelip Sowet Soýuzyna goşuldyk. Ýene de Sowet Soýuzy dargandan soňam ýene orta asyrlara tarap gitdik. Şonu göreňiz okmy şu wada sen? Bolýar, anlamada dedim. Sowet Soýuzy dargandan soň Nazarbayev, onun Täjin prezidenti, Özbegiň Karimow, Kyrgyzyň prezidenti näçe oturdular, şo sistemadan gelen adamlar. Dogry diými? Oturdular. We şolaň içinden näçe bu Sowet Soýuzynyň diňe birinki bir tarapdyr. Sine ýa-da näme üçin başyny da hiç kim gelip girene. Sebäbi bir tarap şu zat isleýär adam. Öňe mitinler köşkünde ösen adam, söýge zar adam, elmi oşa doýunyp şu sistemde ulanan adam näme garaşýardy? Şu döwür etmeli. Şu döwürüň ýaşlary şunu agdarmalydy. Şu döwür agdarlanmasa şu matky el oşajan adam bolmazdy. Bulam gördü, he, men muň elini oşadym, indi bular men elimi oşasyn diýe. Şu paniýatsy da gelýär. Bu atadan ogla geçýän ýaly paniýatsy. Ana bollu onu özüňizde ýene-de özüňizde onu inkar etdiňiz. Ýa-da ilk Sowet Soýuzy günäkar ýaly. Innem ýetim şaga, o ýetimlikde ötüpdir, innem şonu isledi özüne aýratyn şunu ýaly ünserilmegi isledi, şo ene mäkrini görmedik, ata mäkrini görmedik. Şonu ýaly psihik adam bir näme tag adam geldi, şolam mena başymyza musallat boldy. Şonu ýene-de biz çözmeli. Ýene şu biziň derdimiz. Biz öğretdik. Biziň içimizden döreýän adam şol. Indi ýene-de şoň mirasyna indi biz näme edip düzeltmeli, o halk bolup etmeli şonu. Daşyndan gelip bir etjek däl, ýa daşyndan bir günäkar däl. Biziň esasy ýalňyşymyz näme? Günäň daşyndan gözläp, hemmede başga biriniň üstüne atyp, kesekleň üstüne atyp, öz meselemizi özümüz çözmek, jogapkärçiligiň özüňizde almajak bolýar. Şeýdip. Jogapkärçilik bar. Biziň halkymyzyň özü üstünde jogapkärçilik bar. Biziň üstümizde jogapkärçilik bar. Şonu bir ýene özümüz etmeli. Oň üçin näme ýol bilen gitmeli häzirden? Adamdan aň düşünjesini östirmek ýoly bilen gitmeli. Ýöne koýja datlary düşündirmek, ine şular ýaly diskussiýalaryň üstü bilen gitmeli biz. Biz köňül düşünjämi aýyrmaly, bilim ösýän. Näme üçin biz şuma köňü pırlanýan telefon ulanamlak öýümizde, täze bilim ösdi. Bizni görüntülü guruluşyp bilýär şuma aramyzda müňleşe kilometr bizni guruluşyp bilýär. Täze bilim ösdi. Öňkü knigalar, öňkü ýazylan kitaplar indi ýören ok bu döwürde. Täze asar geldi. Hawa näme Türkmenistan okar ýaly öňkü düşünje ýok, öňkü zatlara ýok etdiler bolýa. Sowet döwründe ýazylan zatlaryň hemmerini ýok etdiler, medeniýetem ýok etdiler, sunuwatam ýok etdiler. Näme şu eli iPhone'ny ýanky diýen ösen türkmenden näme bilen meşgullanýarlar?
Ha bu näme bilen meşgullanýarlar? Yeri näme bilen doldurulýar? Yeri Bilim şo yok, ýitirilen bilimiň, şo ýitirilen sowgadyň, şo ýitirilen sunuwatyň, şo ýitirilen edebiýatyň yeri näme bilen doldurulýar? hiç tatlı. Ha bollun ana jogabyny berdiňiz. Bollu jogabyny berdiňiz. A menem şo zadyň hakynda, şo zat hakynda gurulun edýän. Indi şoň ýerini bir zat bilen doldurmak hakynda gurulun edilýär. Şoň ýeri hiç zat bilen doldurulmasa şo boş yankı ýagdaýda halka erkinlik berende de ödük barny özü çödüp bilen ok. Şoň üçin nämeden başlamaly? Şo zady şo boşlugy bir zat bilen doldurmaly. Onam köpçülik bolup etmeli. Tidiýaly, bidiýaly bir azajyk bir zatlar okan öwrenen adamlar şu zatlar paýlaşyp şu zatlaryň üstüne etmeli. Ýöne ýugurdyň içinde şoň orunda bir zat edýet gelýän adamyň eline häkimlik ýetse şolaram şondan başlamaly. Ýani halkyň aňyny düşünjesini östürip biläjek zatlar bermekden başlamaly. Diktator rejimi ne denok? Şoň üçin aýdýanda halky söýüş insanperwer adamlar barsa ýurduň içine şondan başlamaly. Şondan başlamaly adamlara ilki birden ýa-ki ilim sowgat bilemesi iýmitini bermeli. Sunuwat östirmeli. Edebiýat östirmeli. Şondan gitmeli ýa-ni. Siz aýdýaňyz, ýok ilki bilen erkinlik bermeli ýa-ni da. Bu erkinlik farkı bu. Başka mı farkı anlamadı. Sizin düşünceňiz boýunça şol adam ýok da insanperwer adam ýok, dogulmandyr diýer inte. Onu dowam etdirmiş şu wagt rejim. Biz şondan biz öwedimizde badam biraderçik şol halka bir zat edýetimiz gelýär dämi? Biz öz derejemizi öwretmeli lazym diýeli. Paýlaşaly şu zatlar bilen. Şulurda şu zadyň möhümdigini düşündirelim. Adamdan aňyny birazajyk üstürejek, giňeldäjek zatlar paýlaşalyň, aýdalyň, şoňurluň edeliň. Şoňa ödeýän başlangyç. Ýöne plan ýerde plan zat bar eken, bizem şonda bolmaly, bizem şonu edebilýär diýsek, häzir döret ýa diýsek, onda ýalňyş ýaz. Ol adamlar o diýen milletliň ahyrlyň dowamyna şonda zatlar döretdiler. Ata-babalar bilen. Ata-babalaryň eden işleri netijesinde. Bizin ýalňy şoň başlangyjynda biz şol adyň kerpiçini goýup berýär. Biz şol adyň kerpiçini goýup berýär. Şoň üçin plan adam 250 km ştan götüripdir. Menem şonu edebilýän häzir alagatly şo ştanyň götürjek bolsaň, sen maýrylýan. Şoň üçin näme etmeli? Şoň geçen ýoluny geçip türgünleşmeli. Biz ýaňy başlangyç derejede, biz ýaňy 50 km götürip bilýär. Tek 250 km güýjümiz ýeten ok. Ýöne şoňa öz yankı injin götürecek adını düşünmeyen şonu adam bilen eder sipa alagatyn şo ýoky özüstüňe assan sen maýrylýan. Şoň üçin näme etmeli? Türgünleşik diýilýän adam aň bilim, sowgat, medeniýet, ilm şo zatlary biz ana şo türgünleşik diýýän adam şo zat. Şoň şo türgünleşige geçip başlamaly. Häzirden gurrun şo hakda gidýär. Düşün ona şo bolýança şol insanperwerlik bilim gelýänçe şo bolýança bolanok, şo bolýança diktator döredýär. Şo nadan halk şo syýasy medeniýetini östirmese, syýasy medeniýeti bolmady, halk diňe diktator döredi bilýär. Diktator rejimi döredi bilýär. Başda siz ödüňizde malalaşdyňyz. Diktatura diýilýän zat halkyň aňynyň önümi. Halkyň medeniýetiniň önümi. İkisi bir-birine baglanşykly zat. Onuň halk şonu döretdimi? Onuň diktatorym onuň halka berýän zady şol. anlamadan men size immilady çerdi hiç getirýär. Ýa mysal getirdim. Ýapyk kletkaň içinde 4 tane alaka därler şu 7 milyon alaka diýip goýduğuňyza getirin. Şu 7 milyon alaka bir alaka etçe içinden düşünýärmi? Şol kletkaň içinde bolan üçin ýöne şu valýerden çykarýan kletkaň şo da aýrylýar diýen alakalarda. Hemmeler eksperiment alakalar haýwanlar dedilýär. Ana şo gödenekden çykarmaly da şo valýerden çykarylýar bolýan ütýär diýär. Ana şo gödenekden çykarmaly bilim, sowgat, medeniýet. Şonu östirmeli, ana şo gödenek şol. Şoň ýoklugy, şo dadlaň ýoklugy biziň daşymyzda gödenek. Ödümüz salypdyr şo kapatanyň içine. Şo kapatany açjak zat näme? Ýene daýdýan bilim, sowgat, medeniýet, ilm, şo dadlar, edebiýat. Ne şu ýurduň içinden çykan adamlar şuta çörek diýip, Gara rahmet diýip geldi, pul kazanıp öýe uğradyň diýip şuta keyp etnäne gelen Allah'ına da ýene kazanıp öýüne uğradýar şu pullar. Şuta da millet okamaya düşünýäňiz şoňa siz gülýärlik. Eger de şu ýurdun içinde kazanıp bilse şu pulny çağatsyň ýanyna kazanıp bilse şoň erkinlik berilse ýurjel şu siz ösmez diýip pikir edýär. Şuta siz adamlarda bilim isleýär. Şuta adamlarda men gelip guruluşyp Allah'ına da bilim almaýarşylar. Siz näle guruluşýaňyz? Diňe ýurdun içinde erkinlik, azatlyk bolan ýagdaýyny
Şo bal yerden çıkaýarlar aýny ýagdaýynda sen erkin itde git Bolýar. gel şonda bolýar ýani. Yine temany Anladym. itdi. Başgalar da bolýan şu sen sida öýt pikiriňizi alyň. Menem ýa öýt pikirimde biziň pikirimizde de goý dinleýijiler baha bersinler. O dinleýijiler hem öýt garaşlaryny kommentariýa bölüminde ýazsynlar, gaýrat edin. O sida öýt pikiriňizi ýadyň hormatly illeşler. Ine şu diskussiýa özüne hemen görkezýär. Her kimin öýt pikiri bolup bilýär. O biz alaşmanyň bilýär. Ýöne biz şahsiýete ýetemdik. Biz ejabajada ýetemdik. O biz birek sen akmak samsygam diýemdik. Ýöne her kim öz pikirini goramaga haky bar. Alaşmaýan ýerinde de alaşmak diýmäge de haky bar. Şoň üçin gepleşişde jemlemeli, jemlesek golar diýip düşünýän. Öwreli gepleşe gelip öz pikiriňi şeýle erkin beýan edeniňde men gaty uly minnetdarlyk bildirýän. Alaşmak birek hökman näl ýöne şu hakykat näme dedi? Hakykat öýdäle jedelle dörer diýdi. Şu hakykatym goý, şu jedeliň netijesinde kim öz hakykatyny gören bolsa, ýa-da öz üçünji bir hakykatyny tapan bolsa, öz pikirlerini ýazsynlar. Ondan şu videodan eger dowam istese millet halk deňme onda bir belli bir mukdarda like ýygmasyn we men TikTok'my we Telegram paýlaşsaňyz begener Allah'ım razı. Öwreliňem TikTok'daky adresini şu videoň aşagyny tapyp bilersiňiz. Şoň TikTok'daky sahypasyna baryp, o taýda da öwreli bilen pikir alşy bilersiňiz, çekişme gurulany bilersiňiz, umumyň öwreli çekişmeler hala ýanylan. Şu like bir adam aýtsaňyz millet näme bir 1000 like mi ýa-da 2000 like mi 3000 like diýseňiz, şoň iýdi bolar diýseňiz göreli millet isleýärmi bilen şo tartışmamyz dilýärdi türkçe. Eger islemeýän bolsa Çekişmemiz. Çekişmem 3000'den az bolsa onu isteýän ak diýer düşünür. 3000'den kän bolsa onu isteýär. Yo on ýaly norma goýmam men hala mok. Isleýän adam laýyny goýular, oňa mejburluk ýok. Emede men näme düşünýän biz hemme zady öwrenýär. Biz birinden öwrenýär. Şu wagt alyp barýan ýoluňyz başga interwýerler var. Olardan şu soralar berýärler. Eger isteseňiz şu like goýup teler aşağıda yorumda ýazyp bolanak, daňet diýip ýazyp bolanak. Ýöne prosto şolan meniýeti görýän adamlar like basaýan ýagdaýynda bular diýmek isleýär dowamyny. Ýoksamam ýok. Bu elbetde siziň öz pikiriňiz. Isteseňiz diýip bersiň, isteseňiz diýmerem bersiň. Bolýa adamlar ona umman pikirleri eşitdiňiz. Hemme näme mesele, ýanky meseleleri barada. Şunlukça ünferip dinleýäňiz üçin köp sag bolun. Hormatly watandaşlar, Ada Türkmeniň gepleşiklerini öz tanyş bilişleriniz bilenem paýlaşyň. Türkmeniň Ada Türkmen bolmagy ugrundaky işe sizem ýardam edin.